Assalamu alaikum hormatly Türkmen tehrali ildeşler, bütün Türkmen doğullar. Yeni bir gedek şemme geldik. Allah Taala yeni bir şemmede sizin karşınıza çıkmağa bize fırsat verdi. Yeni bir selamet diyen. Hava şemme ullerde bilişiniz yal saat 10 yarım İran vakti bilen. Türkiye'de 9'da göre her haftada bir mevzunun üstünde durup geçeceğiz. Görün vermeli oldu. Bugün bizim temamız ene dilimiz hakta. Ene dilimiz koraydın. Ondan sonra yani bir yedek şu ben kompüterimle biraz rahatla oldu da şun bir ittila yazını yazıyorduk da şunu yazıp olmadı. Şol için birden başla vereyim dedim. Sadık dostumuzda koşulur, ona da karışıyan. Hem de başka bu bizim gurumda dinleyecek dostlarım geliyansa bir koşu okasam deyip koşu da okumak kellemden geçiyor. Bir koşuyum adı. Doğru dilini. Sağ olsun käbir muzri dostlar, alpbarz dostlarım şolary toylarda okaptırlar, yerlerde seslerini dinledik internette. Tanrı yalkasına etdiyen şöyle koşun yayradallar için. Häzir sadık gelýänse men şonu bir gedek türkmençe ile bir koşu ile başlayın. Ora dilini. Savaşlarda hiç yengilmän milletin, göreşlerde boyun eňmän milletin, hayvat bilen titremeýän milletin, toplar bilen pıtramayan milletin, alıp bolsa eger ene dilini, şol gün kesip bolur onun bilini. Şu koşkuda ayratynam şol ene dilin elden gitmegi, şoňa kynanç bildirmek edil şu wagtdan sadyk maňa jaňatja ýöne bağışla. Ondan sesim eşdilýärmi? Salam berip duran dostlara hemmesine salam aýtýan. Karnaşlar var, kadim yanaşıklar var, dostlar var, edebiyatçı dostlar hemmene salam aýtýan her tarapdan. Hawa bir milleti ýok etjek bolsaň, göreşde ýeňip bolmasa, savaşda ýeňip bolmasa, şoň dilini alsaň, onsaň, on biýlik keseýär milleti. Şu milleti ýok etip bolýar. Oňa hawa salam hormatly sabirlerden salam etýän emmeňize. Häzir şu goşgaýyn başlaman salam berip oturmalym kanýan. Başga dostlaram gelsin, tanışdyrlar. Şol adam del, misal üçin şu zatdan nägdeýler, şol Mısırlılar Arap della, ýöne Arap birleşenseň Arap zat bolup gitýär, Arap hasaby gelýär şolar. Yani diller aslında Afrikalı şolar. İran'ın özünde de kän adam şo dili ýitirip, meselen türkdir, zatdyr, dillerini ýitirip Fars hasaplanýardy. Ýadyma düşýär bir öňreklerde bir ýaşak wagtymyzda bir Tehrani bir bilen Tehrandan gelipdiler benler türkmen şo wagtda. Onunla sen Türk mü, Fars mı soranla ena tam Türk özüm Tehrani dedi. Ola gülkülük boldu yani bizde dilin oğrunda işlep gördü. Tehrani bir şehir bolup bilýär, ben ena tam Türk we sen de Türk bolmaly. Ay men oňa aýtdym bir alma ağaçdan alma çykýam ýa portakal çykýam dedim. Alma çykýar bolýar, sen hem Türk bolan Türk çykýar şo zatdan diýip şeýlek diýdim oňa. Şol ýaly
Gitip gitdiýär da bir de şoňa öwredilmeýär çağa, kimligini, näme diýin taryhy, näme dili, näme. Biziň öz türkmenimizde de az däl. Az däl. Şol üçin şu meseleň ähmiýetine men şuň diýip geçesim geldi, şonu açykladym geldi. Goşguda da ýanyp ýazdym, öňki şo goşguda da şo meseleni dile getiripdim. Goşgyny men izarlap gideýin. Hawa şol gün kesip bolar onun biilini, dilini alan günün. Onsoň, ene dilim, sensiň meniň barlygym. Hudilerden alan zor barlygym. Türkmen hekat ertekiliň ruhu sen. Bagşylaryň, aşyklaryň ahy sen. Kadimi sen, tarih sende mevcurýar. Şahirler sen bilen Mısır'a beytörýär. Kutadugy bilik ýazýar has hajyp, Kaşgarly türk sözlük ýazýar ajaýyp. Niştak gelemizde kesmeli bolýar. Nike goşgyn belki ýaşaglar okuyan bolsa ýa dinleýän bolsa, näme diýdi, kuta birda diýip geçmek mümkin da. Kutadugy bilik. Bu Türkmenlerin kadim kitaplarından, şu Türk diline yazılan birinci kitaplardan yazanan has hacip 10. miladi yüzyıl, yanlışmayan bolsam, şu vaqtda yazıyor. Türk dilinde Yahut nesihat, bilim hem hikmet hem zat bar içinde. Kutadu bilik demekde kutlu, mübarek bir bilim. Kutadugy bilik ýazýar has hajyp. Yani şu kitabynyň adyny aýtýan şu ýerde. Has hajyp, kutadugy bilik atly kitabyny ýazypdyr biziň üçin. Onsoň müň ýyldan gowrak öňem Kaşgarly, Mahmud Kaşgarly türk sözlük ýazýar ajaýyp. Müň ýyldan öň. Ha sen Farsçada saf bolmaýar şonu ýal, müň ýyl öň sözlük ýok. Eger Ferdusi gelip de kömeklerine yetişmeyen bolsa Sultan Mehmud Gazavi devrinde ona Farsça yitip de gitýärdi. Edil şu wagtyň özünde de şu gürleşýän Farsça %60'y başga diliň zady. Muny men aýdamok, UNESCO diýär. Şol üçin goşguda şöyle geçýär, kutadugy bilik ýazýar has hajyp, Kaşgarly türk sözlük ýazýar ajaýyp. Oğuz iyiliň binyad eden dili sen, Göroğlynyň feryad eden dili sen. Oğuz iyiliň binyady Oğuz kim? Bilmeýärler onu da bilmeýärdi. Oğuz atamyz. Bütün Türkmen halkynyň bir atasy, şotadan göz başalyp gelen yeri, şoň nesli dewamy. Oğuz han elýär, o Oğuz ata diýär. Şol üçin hem goşguda şunu ýaly. Oğuz iyiliň binyad eden dili sen, Gorgut ataň dessan miçen dili sen. Gorgut ata da alımlarımızdan, yazıcılarımızdan. Gorgut ata Türkiye'de dede Gorgut diýilýär, Azerbaycan'da biz Türkmenlerim Gorgut ata diýär soňra. Onsoň Gorgut ata ýöl Maktumgulyny bilýändir. 18-nji ýyzyň soňrany köp Türkmenliň bilýän şol. Onda aňarsy bilen kän işlerem ýok. Maktumgulam Allah'dan biziň zadymyzda bolupdyr da şol ülkemizde, ýoksa onu bilmezler. Maktumgulyň dürler saçan dili sen. Gorgut ataň dessan miçen dili sen. Maktumgulyň dürler saçan dili sen. Orhun çölüň daşlaryny ýazgyly Bilgihanyň sözlerinden düzgüli. Orhun çölüni ýere, ol Türkmenliň ir Göktürk döwründe ondan öň ýaşan ýerleri, şol ýerde kitabalar bar. Daş ýerinde ýazylýar. Ulguly, 9 metr daş. Şoň üstünde tarih ýazypdyrlar şo wagtda. Bizim kadim döwürde köp kitaplar yazılıpdyr Türkçe, ýöne jeňlerde, savaşlarda o yetip gitýär. Ýöne şo daş ýerine ýazylansaň olar gitmeýär. Daş üstünde durda. Nire ýazsaň da muhim. Hatta kadimlarda şol kağızyň deriň üstüne ýazylýar, zat bolma yetip gitmesin diýip. Orhun şol biziň ýaşan ýerlerimiz, ata-baba. Orhun çölüň daşlaryny ýazgyly.
Bilgehan kim? Şol göktür döwrüniň Kaan, yani soldatların, padişahlarından biri. Özüm ýerde bilimli katyp bilimli adam. Bilge demek bilimli bolýar da adam. Bilgehanyň sözlerinden düzgüli. Türk adından ilk söz eden atalar. Gültekindir, Tonyokuk'tur neçeler. Tonyokuk şu döwrüň veziri. Göktürk döwrüň. Gültekin de ýanky Bilgehanyň inisi. Onu öne ir ölüp gitýär bakar. Şol için bir daş da bejerýaly, ýatlamaz hatyrasy üçin. Olan barşa olgun çöllerine. Kadimlardan gelýän Altay dilim sen. Çün tarihli şeýle bir bay dilim sen. Altay näme gelýän Altaýam şol Altay dağlar bara häzirim şol Sibirýa ýakyn ýerle. Atyl şu türkleň bir millet bolup ortağa çıkıp da yayran yerde şu Altay dağları. Atayurt asıl şu tay. Hava kadimlardan gelýän Altay dilim sen. Çün tarihli şeýle bir bay dilim sen. Tarih boyu awad etdiň zor bollun. Ah nädeýin. Bugün welin hor bollun. Ene dilim, bugün kadrın azallı, başka halkın sözü daşına allı, bilmez kadrın täze gelen nesiller, çeynäp barýar seni basmaçı diller, birin mirin yitip barýar sözleriň, gaýgy bilen seredip dur gözleriň, ölüp barýar bugün türkmen atlaram, ölüp barýar türkany gayratlarım. Ölmänlik biz ozal kılıç ok bilen. Ölmänlik biz atılan köp top bilen. Köp savaşlar başımızdan geçirdik. Göktepe savaşyň bäri ýanyna. Türkmen Tehran Rıza Şah bilen eden savaşy. Başka savaşlar. Ondan aňyrda tarihte gidip yatan köp savaşlar, ýöne şonda da biz ölmedik, ýok bolmadyk. Ölmänlik biz ozal kılıç ok bilen. Ölmänlik biz atılan köp top bilen. Yerlerimizi alsalardı ölmedik. Daştan göçüp gelselerdi ölmedik. Zawıllar göçüp getirdiler, onu getirdi, yine ölmedik biz. Yine ýaşap ýörüz, yine dayanýarys, gowanýarys. Köp sağ bolun, salamet ýan gatyrly dostlara. Yerlerimizi alsalar da ölmedik. Daştan göçüp gelseler de ölmedik. Ölmedik biz gidenni egneşigimiz. Egneşigimiz de Allah. Sıla Rıza Şah döwründe birinci eden işi Türkmen Tehran alandan sonra Türkmen egneşigin adyny öňüne geçirýär. Olar näýil geçýärler? Şol okuw gidenle oglallar şol Türkmen egneşikle gitmeliler. Olar milli bilýän egneşikle gitmeli. Edir şu wagtda Jumhuriýet Islamyda da şu gyýytlarymyz öz sargatdady bilen gitmeliler etip goýdular da. O magna manto diýdiler. Şeýdip bu gyýytlarymyz ham şonu ýoşuş adat boldy. O bir alşan adat bolan soňra öňke geçmek kıyın bolýar da. Rıza Şah döwründe erkeklerin egneşigini aldylar. Jumhuriýet Islamy da kıyın aldy. Şeýdip iki tarapdan ona mellem berdik. Ölmedik biz gidenni egneşigimiz. Umyt bilen açyk galy işigimiz, tapymyz açyk galy. Emma ýöne bu ýerde bir emma var. Emma dilim gitse solan günümdür. Şol gün bizi karşı aljak ölümdür. Dilsiz galsak ol gün haqqyt har bolars, müň ölürs özge dile zar bolars. Özüňe gel gora dilin ey ilim, dilim bolýar bugün soy dilim. Tayda iham da var. 2 ýylly dilim var. Bir şu dilim. Bir de dilim parçalanmak.
Özüňe gel gory diliň ey ilim. Dilim dilim bolýar bugün soy dilim. Bugün saýgarmasaň dogry ýoluňy. Bugün ýaşatmasaň ine diliňi. Ertir sana pişmanlykdan hayır yok giden bir dil. Hiç wagt ize gelen ok. Oyan, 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 gory diliňi. Diliň seniň hakyň, sora diliňi. Goşgy şeýdip soňa gelýär. Doğrudan diliň seniň hakyň. İran kanun esasynyň 15-nji maddesi şol dille Türkmen dili yazmak, bozmak, öwrenmek hakkı bize berýär. Ýöne yazılan ýerde, amala aşan ýerde. 40 ýyl öň yazılanda 40 ýylda bolmady, mundan soňra tama ýok. Şon ýaly ýöne biz sora diliňi, hakyň soramali. Soramasaň da ağlamadyk oglany da emme ýokda. Ýa şol izarlamaly, peýda ýok diýip ýatmak delmen ýetip. Täze gelen dostlar, hemmesine salam aýtýan köp sag bolun, Allah kuwat diýärsiňiz. Allah baryňy saklasyn. Bu goşuşulýaly men şu wagt Instagramda da goýdum şonu. Eger burat dinleýin diýseňiz, başga dostlarymyzdan okapdyrlar, olardan belki dinleýänsiňizdir. Ýöne öz sesim bilen okan goşgymy şu zat Instagramda da görüp bilýäňiz. Şu goşguda da geçi aýdylşy şol biziň giň tarihi dilimiz gaty giň çuňur tarihi eýe. Derin tarihlerden gelip ýetýär we biz ata-babalarymyz şuny getirip biziň boýnumuza dakypdyrlar, şol bizi beripdirler, bir amanat ýaly şol. Döwürden döwüre geçirmeli. Biz hem şonu dogry suratda geçirmeýe öwrenmeli. Bir miras ýatsa şoňa. Ene dil, medeniýet bir miras. Miras bolanny ata-babadan bir yer galyna nähil ýortuşýar adamlar. Haýyn aljakkara her kim eýe çykjak menki diye. Ýöne medeniýet, kültür, dile galanna mirastyň ady da on ugurna düşýänam ýok. Näme üçin? Şol mirasyň gadry bilinmeýär. Näme bilmeýär, ferheng medeniýetden daş galýar adamlar. Hawa bir yer bolýar, sen alýan, ekýän peýdasyny görýän, gözüňde görýän, pul zagadan eline gelýär. Ýöne sen şo kültürden gelýän peýdany görüp bilen ok, maddi bolmansaň. Ýöne ol sen isleseň hem, islemeseň hem zaman bilen bilelikde sen ruhuňa da siňýär, senin terbiýeňe sigýär, çağalaň terbiýesine siňýär, sen şahsiýetiň hemme da siňýär şol. Sen onu görmeň galýan. Onu görmek üçin hem farslan aýşýar şuur gerek, bir türklenşýär bilinç diýär. Türkler bilime, ilime bilinç diye, bilim niye ondan şuura da bilinç diye. Medeni bilincimiz olmalı. Türkmençesi näme? Aňymyz olmalı. Medeni aň. Köp zady okap yetip bolmaýar. Okuyan öwrenen geçerdiň. Ýöne sen aň bolmasa, aňlaýyş bolmasa bu zatlara okuw bilen bolýan zat ýok. Şol üçin ilimizde anlayışını güýçlendirmeli, milli anlayışı. Kadir kımmatyny, tarihlerden, nesillerden gelýär, şeýle näçe müň ýyllyk kökü var. Şunça adam zähmet çekiripdir, şunça kitaplar ýazylypdyr. Sen bir uly millet, şuny şo dili sen saklamak sen borjyň. Yere eýe çykýaly, pula eýe çykýaly, ferhenge de eýe çykmaly, dili de ele çykmaly. Sebäbi şol sen çağaňy geçecek, şo dil geçmeli. Artaňy geçmeli, bir miras ýaly dewam etmeli şol. Eger şonu etdirmeseň, onda sen şo milletiň ýetip gitdi. 3 nesil soňra seniň bugünkü gürleşiňi 3 nesil soňra kızın çağalaryny düşünmeň galýar. O resani qavimi haýym ki inaro aýtmana. Sen aýtma, men ýanmaýyn. Gara elimizden gelen ne diýip oturýar. Ýene de internetde gowy ýok ýerinden taýak ýetinçe ýumruk diýär şu ýollardan ýetirjek bolaýly sesimizi.
Ona da zat gerek de. Ona da an gerek. Umumi an gerek de. Yani sen beç adam yüreği yananıp da hem işe bir adam şon ettinip karaşsan bolmaya. Näme bir devlet yok başında. Türkmen devleti abi. Sen vezaret yok, zat yok. Sen işlen kaptalınan bir kelin bilen yetiştiğinden etip bilýänler. Emma şol bir devletin iş bir kuruluşuk bolsa, sazman bolsa ol köp işler edip bilýär. Bizde gynanç bilen yok. Şol için her kim başından başardığından etmeli. Dama göl bolar. Hava käbir soralar var. Onu men şu at gurrun kesip cevap da berpem falan diýip. Dil bilen baglanşyk bolsa cevap berjen da, yani başga bir zatlar bolsa onu soňra goýmaly bolýar soralar. Hava indi bizim dilimiz ýaşy. Bizim Türkmen dilimiz, men özüm Türkmen sehrada ýaşaýan wagtymda Türkmen sehrada ham. Näme sen köwreňe Türkmeni görýäňler, 2 milyon Türkmen. Milyondan gowrak. Onsoň eger bir ağızda gaýra ýüksek Türkmenistanyny görýäs. O taýda 4-5 milyon. Biz bar ýogy şomka diýäs. Türkmeniň we türkmen diliniň. Aslynda beýle däl. Biz şol 5-6 milyon Türkmenistanyny ýaşaýan ýakyn mesal üçin o gatysy 7-8 milyon näýlarny. Şol bir büyük bir imparatorluğun, büyük bir milletin dilinin bir bölüğü. Türki halkların biz adında bolýasa bir şejere diýip mesela soy ağaç asaplasak, şoň şahalarından biri biz. Türkmen, üstünde de belli Türk sözünü alayırlar. Men o sonra näil Türkmen bolup duran gurrunken ýöne azından öňde biz Türk. Onsoň dünyada näçe Türk ýaşaýar? Biz ýaly, biziň dilimizde gürleşýän lehçeni aýdamakda, lehçe diýen men türkmençe lehçe bilen gürleşýän Azerbaýjan lehçesi bilen gürleşýär, Kırgız lehçesi bilen, ýöne dil türkçe. Men gürleşýänimem türkçe, Azerbaýjanda olmam şeýle türkçe, men türkçe. Onsoň türkçeňim özüne görä näçe şahasy bar. El belli. Esasy şahalary bir Oğuzca, 2 Kıpçak, 3 de Karluk diýilýär. Oğuzca, bizim Türkmençe gürleşýänimiz, Azerbaýjan, Oğuzca, asıl Türkmen özlerdi. Şol okuyan, bilimli alımlar hem aýtýar özler, aslymyz Türkmen diýip Azerbaýjanlylar. Ýöne soňra mezhep zat tapawuty diýilseň, zat bolýar da başga millet ýaly bolup durýar da. Soňra Türkiye ve Gorollarım Türkmen amany. Olaram Oğuzca, Oğuz Türkçe. Biz Oğuzca gürleşýäs. Başka kimler var? O bar, Karapapaklar var. Ondan kän Arap Türkmenleri var. Köp ýerde Oğuzca da gürleşilýär. İkinci, Kıpçak Türkçesi. Kıpçak da Kazaklan kıyalı. Kırgız, Kazak, Tatar. Bunlar Kıpçakla Türkçesinden gürleşýärler. Şolary mesela Kazaklarda biz ye diýsek olar köpden j diýär da. Biz yok diýsek Türkmençe olar jok diýerler şekilde. Ya Kırgızlarım j ýerine c diýer, jok diýer olar. Ama asıl şu dil bir. Ya biz mesela ş diýen ýerimizde olar köpden s diýer. Biz şair diýsek olar sair diýer. Ama şol ýancak bir ince ýerleri bilsek hemmesi bir dil. Üçüncü de şol zatlar, Özbeklen gürleşi bir de zatlar var. Gündoğur Türkistan'la, Kaşgaýlar da Oğuz'a taplanýarlar. Ondan yankı zatlankı Uygurlankı bir de Özbeklenki olan da Karluk lehçesini giriyor, Karluk'a giriyor. Ben bu taýda beter de şol dil zada girmek değil maksadım. Ben dilçi de değil, edebiyatçı. Köplen şonu men ictimai tarafından açıklayacak bolýarna. Ýöne şunu aýtjak bolýan. Şol bütün hemme lehçeleri alsak, bililikde Türk dili tap bolýar. Şonu näçe milyon adam ýaşaýar dünýäde? 400 milyondan gowrak adam ýaşaýar dünýäde.
Yani sen Türk lehçelerin birini öğrensen, Türkmençe ya Azerbaycanca, Özbekçe, biraz son üytgesen 400 milyon adam bilen gürleşip bilyen dünyada, düşünüşüp bilyen. Şol çiğnem, UNESCO tarafından Türkçe dünyadaki halkara dillerin biri hesap edip aldı. Daha da geçti, hesaba geçti şol. Yani beynolmeleli dil oluyor şu an. Şu Türkçe diyenle, dinle şol Türkçeni, Türkiye'de Türkçeni esas alıp aydalanıyor. O bir yurt bilen olayan zat değildi. Neçe yurtta gürleşileyen olmalı şol. Hem sağını köp olmalı cemiyeti. Şol cemiyetin içinde Türkiye'nin Türkçesi var, Azerbaycan var, ta Çin'e çelliğine hem Türk bolsa, biz Türkmenler hem içinde var şonun. Şol için biz beynolmeli bir dille gürleşiyoruz şu an. Ama daydaylayana de. İran'ın Farsça dili almadılar. UNESCO hesabı almaya, beynolmeli hesap etmedi. 2 yedekte başvuru oldu şu an. 2 yedek, son beynolmeli hesap ettirecek bu. Ne için? Bir dünyada şol gürleşiyen Farsça. Nerede gürleşiliyor? Afganistan, Tacikistan, bir de İran'da. İran'ın yarısı Türk, ona da geçip durmayın. Ondan yurttalda az gürleşiyen ama az. 2 yedek şöyle at bollu. Ondan yeni bir şert var. O dilin neçe arasta ollu, neçe esil arasta kalıptır, karışman kalıptır. Farsçan %60'ı başka dillerden gorun alıptır. Şu an Farsça deyip gürleşiyor. Köpse Arapça, Türkçe de var içinde, başka dillerin geçti var. Şol için onu bir dil hesap etmeye UNESCO. Demek biz bir dile eye özümüz havarımız yok. Ne için bir çengrek bir de yaşayas dünyadan havarımız yok, katnaşık yok. Şol için ke vaxtda özümüz zat görüyoruz. Bilimimiz, tarihimiz, bilmeyendik şu meseleleri bilmeyendik. Özümüz bir hilli Farslan yanını kiçingrek görüyoruz. Küçük millet yali görüyoruz. Yani beyle değil. Yani şu Türkmen sehradan çıksan, başka yerlere gitsen onu kovu düşünüşüp oluyor. Ulu millet dini. Ondan şeyle ben bir kağıtları yani biz beterem şol näme derdimiz, kemçiligimiz bilmeýäs, habarymyz yok. Häkim milli aňymyz pes. Milli aň döretmek için ýene terbiye gerek. Terbiye, milli aň döretmek için. Onun nereden başlaýar terbiye diýenin? Başta şol maşgaladan, hanawadadan başlaýar. İlki ene atalar bilmeli, şonu düşünmeli. Ene atada eger şol aňlaýyş bolmasa, onu çağa düşündirip bolmaýar. Eger ene atan aňlaýyşy şu bolsa, ay men çağam Türkmençe da Farsçada lehçesi bolýar diýse, şol dünýäge görüşüň darlygyndan da görkezýär. Sebäbi lehçe diýen zat İrandan daşarda ýerde hiç muhim zat değil. İran'da şol Muhammed görkezýärler, şo bahane bilen başka dillerin öňüne geçecek bolýarlar. O ene ata şol bilen ok, habary yok. Ondan eýem täsir alýar. Rawany täsir alýar, öz dilinden uzaklaşak bolýar. Sen biraz lehçenin gürleşeňde näme? Gürleşmeň näme? Şu an sen Türkiýe'ye ýa-da ýurtlara git. Trabzon lehçesiyle aytan owadan da gelýär. Ya biri mesela Edirne lehçesi, beya diye getirýärler. İstanbul lehçesi. Hiç kim şonu kemsiden okşony. Aytan bir zat ve näme bir täzelik, bir üýt geçiklik, gowja renk ýaly edilýär. İran'da bolsa näme? Şu lehçesi bolsa şol ýagalan ýaly, zat ýaly bir. Şu özümizde danışýar hak ýardym etýär, garaşy lehçe bilen gürleşjek ýa-da şonu ýaly kelle oýlýar da. Sonra daşar yurda gelýän o gurrunlar ýa o İran'da varmış. Mesela İran'da bir de şunu ýaldyr. Şähristani, Avazan. Şol İran'ın ferenginin medeni ýyzadygyny görkezýär. Yani bir yurtda milleti farklı diýip şonu kemsidilýän bolsa,
şehri başladık kemsizliyen bolsa, şol milletin özü iyizda, şol yurt iyizda kalıptır. Şu vakt yine beni yaşayan birine misal vereyim. Görüyen zatında misal vermeli oluyordu. Bir mesela İstanbul'u menni hiç kim podört bile yok Türkiye'de. Sever İstanbul'dan avadan yerli var Antalya ondan bir turisti avadan yer. Ankara payitaht. İstanbul ikinci yer hesap oluyor. İzmir'in önünde var avadalıklar var. Yani yurda da şeyler den yetişiliyor ki ondan ön oda olmaya, bir bir rol olmaya. Rekabet var arada. Şol çünem kemsidilme diyen zat yok. Şol dine zatlan arasında var. Şu İran'ı görüyoruz şolları. Men gürleştukam okuçularım da geliyor Türk dilinde. Onları da bir salam aydayin da. Merhabalar. Evet, Buşra, Buket, ben Türkmence konuşuyorum. Türkmen eliyle, Türkmen dilinle haftada bir kere. Selamlar olsun size. Ben Türkmence devam edeceğim. Hoş geldiniz. Hava şöyle onun için inatalar şunu hükmen vaat etmeli. Çağalarına şol ilki inatalar bize öğretmeli. Onların çağalarını öğretsinler. Salam, hoş geldin, hoş geldin. Yine bir zat deyin şu yerde. Mesela sonra oluyor, mesela için. Yankı Türkmen dutardadı. Çağalar dinleyen ok, halan ok yaşlar değil ya da. Merhaba, merhabalar, merhabalar. Tekrar merhaba diyorum. Dutar demen arkamda durandır. Dutar halan oklar yankı zatlar yani şu pop şunu yallı ya da. Onun öz bir tesiri var. Birinciden insan her hilli musiki qoğurar. Yani her bir yaşta her hil direkt musiki isleyen adam canı isleyen. Zatlaka yaş vaktinde hareketleri şöyle biraz heyecan veren vatlar qoğuruyor. Yaş olanla biraz yavaşrak aram musikiler qoğuruyor. Yani bir adam unutmaylı. Dine o da onun bizim terbiyemize bağlı. Eğer çağıya yaş oğullar, şol Türkmen adın dinleyenlerine şondan bir hezletmeyen olsalar, keyif almayan olun dinleyez gelmez. Yöne şurada bir mesele var. Kulak, müzik kulağı diyen bir görüm var. Müzik kulağı. Bizim bu kulağımız değil ha. Şu müziği öğrenişen bir kulak var. Şol kulağı çağalıktan öğreniştirmesen ulalanını şonu kabul etmeye kıyınrak oluyor. Eğer siz çağalıktan şu çağan kulağını Türkmen sazı bile öğreniştirseniz o ulalanını da şonu isleyer. Yani bunlar zat da bir kavmi müzik da bunlar. Has müziklerin içinde. Ama onu öğreniştirmeseniz onunla birden ulalanını dinleyenine ona zat geliyor. Biraz gelmişek bir tanış gelmiyor da o hissi alıp bilmiyor. Şol için yine de enatalara varmalı. Enata birinciden özad edip bilme. Şol müziki söydürmeli. Ne için söymeliğini öğretmeli. Çağan kulağını öğreniştirmeli. Ondan sonra ol dutar dinleyesi gelir. Siz mesela misal için özünüz şu yaşlarda birden Afrika değil bir yerde mesela bir gen rahatlı bilen müzik çalınıyor sesinden bir size rahat bir ay onun yerine pop dinlersiniz geliyordu. Ne o kulak öğrenişmenler şuna. Ki müziklerde olur zat halkara klasik o bir nezm vardı var ne on görünken ne on hem altta hedalya o başka görün. Demek şu diliyali biz müzikte de öğreniştirmeli. Başka ne etmeli dilimizde? Başta biz şunu saklamalı, boynumuza borç, bize yer yataniye yeteniye alıp, pul yeteniye alıp bir mirasımız var. Şonan bir saklamalı, şon kadını bilmeli. Şol ağına biz ev olmalı birinciden. İkinciden, bizim yurdumuzda Türkmen dil adı yok da, okuğu yok. Medrese yok, zat yok. Ne etmeli onları? Biz ne eden olsak şol etmeli. Şeylaydayın.
Biz näme okuýdy öwrendik mi? Dilini söýmeli birinji, söýgü bolmaly. Bir zady söýseň hökmen şoňa ýeterdiň. Taşlarda da o ýolda ýeten ýakynda o ýeterdiň. Iň adyn ýetjek bolup urnarsyň. Dilini söýgenden soňra şol uğurda çap bolan kitaplar var da, şonu her nädip ele alýan, ele geçirýän, şonu öwrenjek bolup ýoş okuyan sen şonu. Biziň eden işlemiz şol. Gazyň şo wagtlarda maktumul kitaplar var da, şonu alıp bir-birden baýa ýadyma okyp bilmeýärdi. Näle ge ýazylsa aýdyn okuljak mesela. Ama türkmençe aydın. Şu zatlar ýoş öwrenilip öňe gidildi. Sonra goşgy ýazasyň, ýerli goşgy ýazyň, hikayat ýazyň, zat ýazyň. Bu türkmençe görleşýän başardygyňdan başgalarda öwredesiň gelýär. Şu hemmesini ýerden söýgüden gelýär. Halkyny söýmeli, dilini söýmeli, özüňi mes'ul görmeli, jogapkär görmeli. Şu duýgu bolmasa onda bolanak. Onda ýitip gitýärdi. Ondan soň şolar ýoş öwrenjek bolmaly, azajygam bolsa. Özüňe de iň azyndan her gün bir iki tane türkmençe söz öwreneýin diýmeli. Özüň bilen ýad etmeli şonu. Hepde bir gerek hi bolmaly, bir gerek türkmençe habar dinleýin. Aşgabatdy dinleýin. Türkmenistan dinleýin. Birden kagazykda alýan geliňe bilmeýän kelimeleri ýazýan şo ýerde düşünmeýän ýerleňi. Ondan onu bilýän adama soraýan. Bolmasa da bugün şu internet arkaly hemme ýerde ýazylyp dur. Ene dilim diýip birden zatda sayt bar Türkmenistanyň. Başgalar da bardyr şu ene dilim. Şoňa baryp ýazýan. Joga çykýar, öwrenýär. Kynna. Özüňi biraz zorlamaly. Şu wagt biziň aramyzda bir zada men dikkatim çekdi. Sen telefon etjek bolanlaryna eýem şumara da soraňy diviste falan eýem farsça başlaýarlar şoly. Sıfırdan da hatda. Şo bir zat bolupdyr, öwrenişip diller şoňa. Şumara zat soralanna hemişe de şumara telefon soralyp duda. Şon türkmençe aýtmagy öwrenişmeli. Türkmençe. Men ýadyma düşýär. Medenna köp wagt bolýan, ýani 25 ýyl bolandyr. Bir muhabirat zada giripdim şehirde Türkmen herhalde. Ha nirek sana telefon atacak 0506 falan ay Türkmen çaytyan da. Bakıp durdu. Siz nerelden niye? İşte yok diyor Türkmen sallar yalı görülüşen. O vakta mı yalı? Eyvah nere Türkmenistan 2 3 4 5 neymiş on Farsça aytmaly mı yok men? Türkmen çaytan Türkmen salı bolýan şu. Ondan her tarapdan aytmalylar şonu, her tarapdan öwrenişdirmeli, çağalara da özüňe de şonu nygtap durmaly, tekrarlap durmaly. Şeýdip öňüýtip bolýar da. Ondan başga bir mesele barmy ýaddaş eden, çağalarynda türkmen at bermeli. Bir ýalňyşanla da türkmençe şonu gülmeli däl. Yani o söz dilen şoň türkmençesine aýtjak bolmaly. Yani onu durtup gaýtan türkmen dilinden gaçyrmaly-da, ýumşaklyk bilen, süýji dili bilen türkmen sözleri şunu aýtsa da bolýandyr şoň ýerine diýip öwretjek bolmaly ýumşak dil bilen. Çağalara türkmen ady öwrenmeli, bermeli. Türkmen ady Allah Taala'nın söylemek için hükmen Arapça birleşmeye gerek yok. Türkmen diline de söýüp bolýar şonu. Allah Taala'nın atlarynyň manysyny alyp bolýar türkmençe. Allah Taala için ol şekil harfler däl, şoň içi muhim, içi. Kadimne adamlar zat diýe da şol Kur'any at bolsun diýip türkmençe bermejek bolýar. Yönüme bilýän, hatta ahullan özüm düşümliler türkmençe at berýärler, köpler oglallaryny berýärdiler. Muhteva fikir etmeliler. Dili ütgemek için, yetmek için gelen ok dilimiz. Hatta men dün bir yerde okuydum, İmam Ebu Hanife şol hatta vaat etjek bolupdy. Şu namaz ady türkçe meselen her kim öz dilini okuýmaly etjek bolupdyr da. Şonu ýaly. Ýöne onam näme hemişe zatlar bar da şol
kalıp, şekil, form, daşına basiret diyorlar, muhtavadan daş içindeki aşağı. Ona hem sonra karşı duruyorlar. Olam ayıp oluyor, Arapça devam ediyor. Yani şol Ebu Hanife'nin şeyler alim düşündüğün örke men de gen alim doğru. Yani bir mama adam şu Arapça diýmeliler. Şol aytmaly bolsa. Şolam şol her kim öz diline okuyversin edipdir. Yani ýöne geçipdirler. Düýün bir kitaplarda okuyup tarih kitabı okap bar yakan gördüm. Şol üçin türkmen dillerimize eýe çykmaly. Biziň inni son gaýtjak yani elifba meselesi var da şol köplenç biziň nahil yazmaly, nahil yazmak doğru olur. Şonu yal cedeller bolýar, ondan cedellimek hem doğru da bahsimek da her kim niyeti şol bir gowrak, bir ansatrak yol verip şol türkmen dili gow okumak için bir yol görkezek niyeti. Yani köp halatda gynanç bilen o yol görkezýärler, yani arada agzalygy hem köp döreýärdi. Ondan nevi sift kılıçışan hesen biyarit bala, hemen biyarit bala. O. Mene köpleniş olatlardan uzak kalyan. Yani şunu bilýän. Dili öğrenecek, o sevgi dörenden sonra doğru biraz elifba hükmen gerek da yani adam her şekilde de okap öğreniyor şon bir şekilde. Aslı öğrenmek. Ben Osmanlıca dersler de ver yani ve adıma da Osmanlıcanı. Şonla da alakalı adam bir kelime seredenle şu kelime bir şekil alıyor ya da hub ya da HVB okumaya başta okuyan birinci klasda onu öğrenişen sonra hub diyeceğim koy evet bir şon şekil alıyor yani. Onun için başta şu dili öğretmeli o hareket zatlar ikinci zatta duruyor, erzişte duruyor, derecede duruyor. Yani ene dili, yine UNESCO'nun bir söz var, şonam aytman geçsek keyif olacak değil. Ha, hoş geldiniz Nurullah İşan. Hükmen hava yadımda var. Köp sağ olun, Tanrı yalkasın. Yok, bir arit bala diyeni düşünmedim lan. Ya da yadınıza düşüyorum deyip soranlarlar belki de ben yanlış okandırım. Köp sağ olun. Tanrı yalkasın o yazışmalarımız da yadımda. Romanın sonunda da getirenlerin. Roman bir vakit görseniz. Köp adamı şu yazışmalarını getirdim. Bir yerde sizdiniz. UNESCO göre ene dilini bilmeyen ne? Ene dilli gürleşmeyi, yazmayı, okumayı bilmeyen adam bir savattır diye. Yani UNESCO aytıyor. UNESCO ne mi? Sazman beynelmelelin kuranşu medeni da nahat kurum. Daha da hemen internete girdiğiniz bir gerek UNESCO yankı cümleyen ayırsanız mesela kesan iki zamanı mader şiyanlar midanen falan bir sabah falan şeyler var. Yadan eyyem çıkar. Yani şun yalı ehmet berliye. Ne için onu alimler şeyle testler geçiripler, finaglar. Şol bir çağı eğer eni öğünne, şol öğrenşiyalı oku şonu yaratmadan, okuda okutmadan şu dille, ol hemme zat kelimeleri öz beynine tercüme edip getirmeli. Öz ene diline tercüme edip. Sen şol için şonu ene dil okutmalı, öğretmeli. Onu bir sava saklamalı. İkinci, gerek bolsa şonu hem ene dili hem de başka resmi dili öğretip oluyor. İki dili öğrenmek beynin ösmegine sebep oluyor. Bunun şol dağıtlar bağırla geçirvaydıl ya. Yani keyfini duyuğa göre, eslen göre aydılyan söz değil. Ben şu an öğren bir hoğ lisans öğrenciyim adan. Şu orada iş yapıyor. Thomas ve Gollert ne mi diyorlar? İkisi de bir büyük bağırlayıcı. Şonla iki dille okuymak, iki dille öğrenmek, öğrencilerin ya okuçuların akademik ösüşlerinin güçlendiğini görkezdiği, güçlendiriyendiğini görkezdiği deyip şey testlerlerini ortaya çıkarıyorlar. Köp alimler de geçiriyorlar.
Dine mesela käbir çağlar vardır, biraz hastalar, keseller, kendat bilmeýärler, öwren bilmeýär. Şolarda ýöne dikkatli gitmeli ya. İkisini bir demerden olan bolmaýar diýdi. Sağ, akly ýerine kemale ýeten oglany iki dil öwretmek hiç bir ziyanı yok, beynini ösürýänmiş, ilmiň görkezýän. Bir. İkinci, iki dili bilýän adam iki dünýäni gören ýaly. İki dili bilýän adamlar da adam köprek bolýar. Yürekleri giýinrek, sabırlyrak, aňlaýyş güýçrek bolýar. Şo hemme testten geçýär. Şol üçin öz ene dilimizi öwrenmeli, oň ýanyna başga-da näme dil bolsa öwreni bermeli. Ýene bir gerek bir salam aýtýan dostlarym, ben salam aýtýaryn. O şäpde şol ene dilimiz barada. Ene dilimizi ýitirmäýin, başarsak şol bir iki tane de olsa Türkmençe öwrenýän her günne. Bir de şol öz bolup gidişine göre göýbermäýin ýoluny. Se öz gidişi bilen bu barış bilen dil ýitip gitjek. Dil farsça sözler, arapça sözler oturjak. 20 ýyl soňra görsen, hemen görýän päler gurrun berýär Türkmençe dik. Gurrun berýär diňe feili Türkmençe. Arz şowa näme diýip hytmaty şowa arz edeýin ki diýen Allah mesela. Şoňa meňde adam ağlajanyny we güljegini bilmä. Ay sen otur sen Türkmençe gürleşip de bermedin, farsça gürleşä diýen gelýärdi. Ondan göre farsçany dogry oňaranoklara. Her bir dili dogry oňarmaly, birinciden öz ene diline gowramaly. Şol ene diliňem senki, şonu unutma. Sen ata-babalarından sana gelen bir miras, sen şonu hökmen mesul, şonu dogry suratda alyp gitmekle mesul. Ay men çağan beýle bolar we ol bolmaýar. Bir milletin dilini ýok edilse, sen özüňem ýok bolarsyň, diliňem ýok bolar. Ertesi gün sen ýitip de gider milletin, onu da hiç bir millet arzu etýän nädir. Şöyle men bugünkü görüňlerimi soňga getirýän. Sizem wagt goýup dinleýäniňiz üçin köp minnetdarlyk etýärin. Sag bolun. Eger sonra bolsa ýene demen zat edeýin, bir serep geçeýin. Hökmen gürleşer, nerden gürleşek bolsaňyz Telegram bolar, WhatsApp bolar, men hyzmatda, ýani siz maňa iftihar berýäňiz. Men sizlerden peýdalanýan. Hawa. Köp sağ olun, minnettar. Sözlük barada, hawa. Şu kelas mi dunan ýa-da, şu näme üçin kelas boýduran, çünki tarih bilinmeýär-da. Öder milletiniň kimligini bilmeýärler. Şol öz diliniň dünýäde gürleşýän 400 milyon türkün bir bölümi digini. UNESCO şol halkary bir dil hasap etýändigini bilseler, onun haýsynyň kelaslygyny gowul ederler. Şonu bilmeýärler-de. Diňe şu kümmediň içini görýärler. Dünýä, Türk dünýasy diňe kümmetde ala. O Türkiýeden başla sen o Çiniň Demirgalyk tarapyna çeli bar. Sen bilen düşünşýän, gürleşýän adamlar var. Arasynda Uýgurlar da Çinden gelýärler, oturýan. Ay biraz tapawut bar da oňuş gürleşip bilýän adam şoň bilen düşünşip bilýän. Näme üçin? Dil bir dil. Şondan sen bilmeli, sen dünýäň gaty giň. Giň bir dünýäň adamy sen. Şonu bilmeli. Şonu bilmesen ondan awada kemsiniýär da, ýa-da ýalla etdiýär, şonu ýaly bolýar. Hawa ol maşgallarda da aýdyp geçdik dany görüňlerde. Kulak bar bolsa dinler da öldüri. Yani bir benella, yani her kim her taraftan aýtmasa, her yerden ses çıkıp durmasa bolmaz. İň ağzından ýene bir nartny tap geçýän. Şol telefon şumara aýdaňyzda
Şon Türkmençe aýtmagy öwrenşeýli. Türkmençe aýdyp geçeýlik şu numaralary. Şoň öýde bir gowy hereket bolup biler. Hava da bir söz evvel Türkmen doğum İngiliz ve Farsça bitirdi. Hava Ceyhun doğasımızdan Türkmen ad koymak her bir Türkmenin vazifesi, borcu deyiptir. Eden Türkmen bolsaň elbetde şeýle goýmaly. Dälem bolsaň Türkmenlik görmeli, özüňe Arap diýip, Fars diýip başgalar diýip geçiberdi. O men her hepde şu sagatda gürrüň berýän, bolsaň şular soňra seyw etip de goýan, ýöne agyrrak bolýarmyş. Şunu yeňil şekilde de Telegramda bir kanalym var benim. Şoňa da atýan, şoňa da atjak inşallah bunu da. Yani ertir atarım. Biraz köprek wagt alýar. Ferhengi lugat beni ene dilimli bir sayt bardır. Şonu da dedin ene dilim. Türkmenistan'ınki. Bir de Divan-ı Lugatı Türk Kaşgar linki vardır. PDF'i vardır saytlarda. Farsça yadan da çıkmar, şolar Türkçe yadan. Türkçe harfler. Onu çıkar, şolar alıp bilerdiniz. Köp sağ ol Ceyhuncan, köp sağ ol. Size hem köp vakt bir tanışýar şöyle bu yerde görüp beğendim. Köp sağ olun size, hormatly Bolent Paýy. Paýaňyz hemişe belent bolsun mertebeňiz. Şenol bizim Türk öğrencilerimizden çok sağ olasın. Bu Türkmence program bu. Haftada bir kere Türkmence programımız var öyle. Evet. Biraz size anlamak zor olabilir ama bizim Türkmen halkını konuşuyoruz orada. Bolýa da onlar. Köp sağ olun. Sizden ruhsat isleyen. Beter ağır olmasın faýlymyzda. Ben häzir çykýan Taňry ýalkasyn. Inni käfte ýene bir mitemaňysyna görüň ederiz. Häzir bolsa giýjeňiz rahat bolsun. Taňry ýalkasyny emmäňiz. Sağ olun.